Belarusyň paýtagty Minskde 13 000 adam uzak wagtlap awtoritar dolandyrjy Aleksandr Lukashenkanyň 66 ýaşynyň dolmagynyň arasynda onuň wezipesinden çekilmegini talap edip paýtagtyň merkezine ýürüş geçirdi. Protestçiler Lukashenkanyň dolandyrşyna garşy simwolu öwrülen oppozisiýanyň akgyzyl baýdagyny galgadyp, İçeri işleri ministrligiň adamlaryň toplanmazlygyna garşy eden çağırşyna hem garamazdan 30 awgustda Minskiň garaşsyzlyk meýdançysyna tarap ýürüş geçirdiler. Protestçiler prezident köşküniň daşynda ýygnanyp, "Doglan günüň gutly bolsun alaka" git diýen çygarlary gygyrdylar. Demonstrantlaryň köpüsinde Lukashenka garşy plakatlar hem bardy. Ýatlatsak geçen hepde Lukashenka protestçileri alakalar diýip atlandyrypdy. Belapan habar agentliginiň maglumatyna görä, Minskdäki protestçileriň sany 100 000 adamdan hem geçipdir. Belarus häkimetleri 9 awgustda geçirilen dawaly prezident saýlawyndan soňky protestleriň dowam etdirilmeginiň çäginde bazar güni Minskiň garaşsyzlyk meýdanynda we şäher merkeziniň beýleki ýerlerinde geçiriljek ýygnançyklaryň öňü tirasynda demir haýatlar oturtdy. İçeri işleri ministrligi garaşsyzlyk meýdançysynyň golaýynda we paýtagtyň beýleki ýerlerinde azyndan 125 protestçiniň saklanandygyny ma'lum etdi. Minsk'e bir näçe harby ulug hem salanyp, olar prezident rezidensiýasynyň golaýynda ýerleşdirildi. İçeri işleri ministrligi munyň howpsuzlyk çärelerini puhtalandyrmak maksady bilen görülen çäre bolandygyny aýtdy. Lukashenko protestçiler bilen gepleşige başlamak boýunça häzir çelini hiç bir isaret görkezmeýär. Ol demonstrantlaryň daşary güýçler tarapyndan täsirlenýändigini öňe sürýär. Russiýanyň RIA Novosti habar terişdesi Lukashenkanyň köşküň içinde elinde awtomatik ýaragy bilen aýlanyp ýören suratyny çap etdi. RIA Novosti suratyň Lukashenkanyň mitbuat wekili tarapyndan iýerlendigini aýtdy. Protestler başlanyly bäri Lukashenkanyň agyr ýara götürüp duran suraty eýäm ikinji gede köpçüligi äsgär edildi. Belarusda ýurdun saýlaw komissiýasynyň Lukashenkanyň 6-njy möhleti prezident saýlanandygyny eglan etmeginden soň ýurtda 3 hepde bäri protestler we iş taşlaýyşlary dowam etdirilýär. Oppozisiýa setberişlikde biýdilçiliklara ýol berilendigini we saýlawlaryň Lukashenkanyň bähwidine galplaşdyrlandygyny aýdýar. Belarus prezidentligine dalaş eden Svetlana Tikhanovskaya saýlawlaryň öňü tirasynda tutuş ýurt boýunça öz ýürüşlerini 13 000 adamy çekmegi başarypdy. Bu Lukashenkanyň Sowet döwrüniň mytalyndaky häkimet dolandyrşyna barha köp kişiniň garşy çykyp başlandygyny aýan etdi. Emma saýlaw resmiýetleri Tikhanovskaýanyň tesberişlikde sesleriň bary ýogy 10%-ni alandygyny, Lukashenkanyň hem 80%-ni alandygyny eglan etdiler. Bu hem sesberjileriň gahar gazaby münüp köçelere çykmagyna sebäp boldy. Öňki ýyllarda bolşýaly saýlawlardan soňky bir näçe güniň içinde dowam eden köpçüliklerin tutuk etmeler, şeýle de polisiýanyň sütemleri we gynnamalary protestçileriň hyzywyny gowşadyp bilmedi. Bu hem Lukashenkanyň häkimeti öz elinde näme derejede taklap biljekdigi barada soraglary döretdi. Mundan bir gün öňde geçirilen protest ýürüýüşine 10 000 çemeti adam, hususan da aýallar köp gatnaşdy we olar şäher merkezine ýürüýüş etdiler. Tikhanovskaya Ýewropa parlamentine ýüzlenip eden çykysynda protestleriň basylyp ýatyrylmagynda azyndan 6 adamyň ölendigini we 10 adamyň ykbalynyň polisiýanyň tutuk etmeginden soň näbelli bolmagyna galýandygyny aýtdy. 30 awgustdaky planlaşdyrylan protestiň öň ýany İçeri işleri ministrligi adamlary ruhsat berilmedik ýürüýüşlere gatnaşmazlygy çağırdy. Demonstrantlaryň aglawaty bu talaba boyun bolmakdan ýüzewirdi. Bu ağırlykda Belarus häkimetleri dawaly bolan prezident saýlawlaryndan soň ýurtdaky protestler we olara garşy görülen çäreler barada maglumat taýýarlaýan itaty daşary ýurt habar guramalarynyň azyndan 17 jurnalistiniň, şol tanda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň hem iş ıhtiýarnamatyny ýatyrdy. Günwatar Belarusdaky saýlawlary we polisiýanyň oppozisiýa protestçilerine garşy sütemini ýazgardy. Munyň netijesinde Lukashenka golda gözläp Moskwa ýüz tutdy. 30 awgustda Kreml öňümüzdäki hepdelerde Rus prezidenti Vladimir Putin bilen Lukashenkanyň Moskwada ýüzbe-ýüz duşuşmagyna garaşylýandygyny ma'lum etdi. Telefon söhbetdeşliginiň dowamında Putin Lukashenkany doglan güni bilen hem gutlady. Putin bilen Lukashenko protestler başlanyly bäri eýäm inçemezek özara söhbetdeşlik geçirdiler. Kremliň berýän maglumatyna görä, iki tarapda özara goňşuçylyk ýaranlygyny berkitmäge we üstürmäge gyzyklanma bildiripdirler.